Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 10-njy iýun 2026-njy ýyl. Biziň ýagny Guruji Mejlisiň hemde Milli Halat Ediş Komitetiniň durmuşyny şu gün biz üçin bir gamgylyk bolupdyr. Ol näme üçin onu aýdyp beren. Alaýyk 2 ýyl mundan owal biziň kardeşimiz, biziň ýoldaşymyz, Guruji Mejlisiň en aktiv agzalarynyň biri, Türkmenistanyň gelejegini ýöredip biljek biziň mert ýigitlerimizden biri, Merdan Muhammedow, biziň öz aramyzda atlandyrşymyz ýaly Keminany Türkiýede tutsak etdiler. Şondan soň biraz wagt geçmän ony gömürtük ýagdaýda Türkmenistana ekstradisiýa ýagny alyp gitdiler. Ol ýere barlandan soň o Sud Mejlisi geçirilen ýaly etdi. O nämeden ibaret, onuň şuny size aýdyp beren ýene bir gezip. Şol Kemine dip tutýasa adyny, ýani Merdan bilen Türkmenistanyň içinde kim gatnaşyk eden bolsa, kimde kim şol ejir çeken ýa-da bize ýüz tutan ýurtdaşlarymyz bar, mätäçlik derarly, ýa operasiýamy, ýa bir şular ýaly maşgalasyny, ýa ýetim çaga saklap oturalary, kömek diýip uğradylan pullar bar. Şonu şo Kemineň hasabyna uğradylar üçin adamlar getirip şo taýda Kemineň garşysyna Kemine üçinmi suç jogapkärçiligine olaran şekilli şaýat hökmünde. Bulardan soragy edilir, jemi men pikir edýän 20 adam da bar. Şolardan soragy edilir, 20 adamyň içinde bir geň almalýady. Şol kömek bolsun diýip bir agyr maşgala adam söýgelen diýen 8-9 çagasy bar. Şoňa kömek diýip uğradan $5 üçin getirip Aşgabatda çağırıp getirip şonun ölüm soragyny diýerler. Näme üçin uğratdym diýip. Eger de hökümetiň özü kömek etmek islemeýän bolsa, öz halkyna rehmeýän bolsa, halkyň özü bir-birine rahmetip kömek etmäge ukyply we aňyrdan gelýän ata-baba däwimiz şolar. Ine şu zatlaryň üstün basgylap Keminany şu işleri edenliği üçin, neden watan üçin, döwlet üçin, ýurt üçin howply adam diýip meni öwürme wasýaly. Aýdylmaly zat şu güne çelline laýyk 2 ýyl geçdi. Şoňa näçe ýyl berilende çelli bizden tek anyk we aýan maglumat ýok. Eger ýerden ses çykýa, şol özüň hökümet diýip atlandyran guramaçylykly jenaýat topardan şu güne çelli anyk jogap ýok. Ýöne beýdiligi ol ýitip gidenligini aňlatmaýar. Kemine biziň kardeşimiz, ýoldaşymyz. Men özüm üçin aýsam, Türkmenistanyň gelejegini gurnap biljek, döwletimizi, ýurdumuzy, halkymyzy ýagty gelejege tarap alyp gitip biljek bir gujurly, gaýratly ýaş ýigitlerimizden biri. Men şonu bilýän. 24-nji ýyla çelli 4 ýyllap gatnaşykda bolduk, günne günaşa jaňlaşyp durduk, pikir alışdyk, pikir berişdik, etmeli işlen maslahatyny etdik. Bir topar maksatnamalary düzdük, şol maksatnamalarda edilen işin esasy agrymly bölegi biziň Keminämiziň gerdenine ýaşaň adyna ýazyldyr. Hakykatdan ol şol işleri bitiren ýigit. Menem ýaşy bir sene baran adam daşyndan silap otyn, şular ýaly gyzyly gaplaýmaly, häsiýetli, akylly, gujurly, gaýratly, öz halkyna, öz milletine, öz ýurduna berilen ýigidi beýdip edenekledip Türkiýeden Türkmenistana deportasiýa etmek. O tak baranyna da bir topar mahluklaryň eline tapşyryp onu gözüniň aňyrsyny kapatsa saklamak men üçin bir jenaýatyň iň ulusy. Kardeşler üçin hem şeýle diýip düşünýän. Şol sebäpli
kemini tutsak edip Türkmenistan'a uğradılarını biz kurucu meclis bolup çıkış etdik. Hemmemiz bir ağızdan İyimizden samalyot uğradım. Bizden bariyaz Türkmenistan'ı gelin şu tayda hemmemiz suutlaşalım. Bütün dünyanın önünde. Kimde günah var, kemine demeyi, bizde bir yaşol özün hükümeti atlandıran cinayetkar yani topardı mı? Etmediler. 3-4 gezek yüzlerini. Yok, hayır yok. Ve peydazam yok. Ene şuun ene alayıp 2 yıl geçti. Keminemiz bizim aramızda yok. Yani ol aramızda yok bolan bilen onun başlayan işi orta yolla galına onu devam edip oturan ene baydak gali qıyız galilemiz var. Ene huzurlu, gayratlı, huzurlu yigitlerimiz var. Şol işler devam edip gidip otur. Ene 2 yılla birdimizin ıkbalına näme boldy diýen soru ör boýuna galyp durdy. Halkymyzyň öňünde de, kardeşlerimizin öňünde de, gurucu mejlisiň öňünde de, hawa biziň elmedem aýagymyza badak basyp, elimizden ýeňimizden asylşyp oturan ol bir topar haramzadalar bar, şey diýip aýdym. Olaram hawa käsi ýerşaryp, käsi elini hawa okulap, bila bolayıptır diýip oturarlar bar. O son çıkış ettiler, aýtdylar bir ýerde ine ay kemini ölüpdirdi. Yani şu sözler diýen adam ya adamlar özleri şu keminanyň tutulmagyny, basylmagyny, akidilmegine sebäpkär bolan adamlar. Olar ýurdun içinden uğradylyp şu işläp oturan guromany ýykmaly, guromanyň içinde de en aktiv adamy ýurdy, döwleti, halky, milleti aňyrlygyny alyp gidebiljek namusly ýigitlerimiziň birini ýok etmek üçin uğradylan adamlar aýdan sözi. Indi men bir daha da aýdym şu taýda. 2 ýyl boldy. Hiç ýyl hat gabar ýok. Göni, ene kemini şu türmede otur. Ýagdaýy şu habarlaşyp bolýar, ýa-ýanyna adam gelýär. On ýaly ýagdaý ýok. Ýurtdaşlar ýöne bir ýagdaý bar. Töwereklerini bolsa maňa gelip duran habarlar bar. Aýdylýan zat keminen jany sag esasy zat. Saklanýan ýerini urulyp ýenjelenek. Olan bir ulukan üstünlük biz üçin şey diýip hasap edýän ýöne iýmit tarapdan horluk çekýär diýip aýdylýar. Iýmiti ýeterlik däl, kaloriýasy ýokdur. Türme sanatoriýa däl. Onu da düşünmeklik bilen kabul edýär. Ýöne keminämiziň ýani merdanyň jany sag. Başydyk şuň kun. Men şonu bilýän, şonum ýurtdaşlar sizin dikkatyňize ýetireýin diýdim. O bir aňry baş ýanky begenlerjikli, guwanlarjykly habar däl ol 2 ýyllap gözüniň aňyrsyna şüýredip sakladyp oturulan ýigit. Daşky dünýä bilen hiç ýyly gatnaşyk berilmän. Ýöne jany sag şu meselede. Onu hem dörlü ýollar bilen bize ýetiren adamlar var, ýetirip durarlar bar. Şu informasiýanyň bir ýerde de 4-5 ýerden barlap, tasdikledip, şuna önanarlykly diýen netije gelemezsen men şu sizin öňünizde çykyş edip aýdyp otyryn şu meseleni. Ýene de keminämiziň dirligini, janynyň saglygyny bir topar misallar, meseleler, suwutnamalar bar. Ýöne men onu şu ýerde size aýdyp oturmaýym. Sebäp eger men şu zatlary häzir dilime getirsem, onuň aňyrdaky jenayetkar topar, şu zatlaryň öňüni almak üçin onsoň başga işleri tersine geçirip onsoň şu mümkinçilikden bizi we keminäni başga bir ýollara uğrukturmak mümkin. Şoň üçin men size aýtjak bolýan zatym ýaşy umytda bolalım hemmemiz. Nesip bolsa, indi ýurdumyzyň üýtgejek gulleri uzakda däl. Onu men size aýdym.
Şu wagtda çelli keminämizin jany sag bolup, şu gözlerin aşa aňyrsyň oturanam bolsa, biz şoňa Ullakan anam bilen garaşyp otyr, azatlyga çykar, ýene de sagaman biziň aramyzda ýoldaşlaryň arasyna gowuşar we geler diýip. Kemine men şuna dogrusyny aýsam, ogul hasabyny menne ogul bolmadyk, menne bolamsaň men keminäni şol elkenji tanışlyk güllerimden märi şeýle bir hormatlaýan, seýleýän, bir halkymyzy bir ýagtylyga alyp çykyp biljek bir ýigitlerimiziň biri diýip hasap edip gelýän. Şoň üçin men üçin ol bir diňe kärdeş, işdeş, ýurtdaşymam däl. Men üçin ol gaty gymmatly adam. Şoň üçin aýtdym, aňyrdaky oturan jenaýatkar topara ýene bir gezek gaýtylap aýdýan, şonuň kellesini ýekeje tüýdüşde de hemmäňiz kelläňiz bilen jogap berersiňiz. Bu bir gutornukly gep we gutornukly görürüm. Bağışlaşmasak, iyide gaýtmasak ýokdur şu meselede. Haýsy gulugyňyz bilen eşdiýän bolsaňyz, haýsy garagyňyz bilen görýän bolsaňyz, diňleýän bolsaňyz bilik goýun. Eger şu ýerde bir zat bolsa, siziň başyňyza alaýa bolýan güni geler. Onu men size wada berýän ýa söz berýän halkymyzyň öňünde. Bular ýaly bir gyzyla gaplaýmaly ýigit her gün dogup duran Türkmenistanda. Ondan soňra ol ýigitiň eden işleri ýa etmeli işleri biziň halkymyzyň garşysyna da absolut ýok. Orduňa gelecekki nesillerimiziň peýdasyna. Oň ýaly akylly ýigit belki 20 ýylda bir gezek dogýanyr ýa 100 ýylda men onu plan zat diýip aýtmaýyn. Ýani şol Türkmeniň ojagyna dogan şular ýaly ýigitimiz bar. Keminäl meselede şoň ýaly ýene de etjek haýyşym beýleki bize şu maglumat ýetirip oturan ýurtdaşlarymyz bar, keminämiz barada. Sag bolun. Şu üzlem saplam bolsa da şol maglumatlar biziň ýüregimize melhem. Kemine biziň aramyzda ol günne biz bilen ýaşap oturan ýigit näme bir zatlar aralyk maslahatlaşyp biziň aramyzda oturýar. Çala bir zat bolsa kardeşlem aýdy, "Häne kemine bolunmasa şu şeýlere çözerdi" diýerler ýanymyzda. Olum hakykat. Şoň üçin kemine biziň aramyzdan giden ak ýurtdaşlar. Ýene hakyky ýoldaş, hakyky kardeş, hakyky grajdanin şular ýaly bolmaly. Ikinci, üçüncü tema geçeyin men şu taýdan. Geçmek amaýdan eger de kim kemine bardy köprak bilýän zady bar bolsa, eşden zady bar bolsa, bize ýetirip durun, biz siziň hemmäňize ören minnetdar bolardyk. Öňkü maglumatlaryny bir ýylyň dowamyna getirilen maglumat barda geçen 25-nji ýylyň iýundan bäri şu ýylyň iýununa çeldi. Bir ýylyň dowamyna gelen maglumatlary jemläp, emmejini elekden geçirip, nämesi çyn, nämesi ýalan, nämesi bolup biler ýok, ine şu zatlaryny siziň dikkatinize ýetirdim. Men bir zady bilýän, keminämiz diýeri. Türmede ýöne diýeri. İyimi togry petrak, ýöne janysa. Ine şol hem häzirlikçe bize ýeterlik. Hep elimiz odadan ýerimize ýetenek. Ýöne şu ýerde men Türkiýe hökümetine, Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'a, onun parlamentini, başga da iş söýýän gulluklaryna ýüzlenesim gelýär. Keminämiziň garşysyna, Merdan Muhammediň garşysyna edilen hereket bir Ullakan gabahat iş. Muni hiç açan ýuwup artyp arasalap bilmersiňiz, eger keminäni ýyzyna getirmeseňiz Türkiýe ýa-da keminäni azatlyga çykarmasaňyz. Bilip goýun, Türkmen diýilen halk elmedam şol tiýgi arasyny ustalaryna ýazyp goýýandyr. Wagty gelende de hasabat sorajakdyr. Şoň üçin eger de gelecekde
biz hemmemiz Türk dilli milletler üýüşip bir urama urjak bolsak, bir aýdaly bir umumy döwlete mi, umumy beleleşe hyzmat etjek bolsak, keminämiziň meselesi ilkinji nowatda ör boýuna galyp durar, şu taýda ediljek maslahatda. Näme üçin? Şol ýigitiň başyna şu belany getirdiň diýär, şu zulumy sallyňyz. Kime aşyk bolup etdiň diýär, kimiň puluny. Halka, Türkmenistanyň halkyny bolsun diýip edilen işde, olşol jenätkar topary bolsun diýip edilen ine uly kömek diýip hasap edýär. Ýöne durmuş diýilen zat üýtgäpdir. Ýerde işte adalet ýeňjekdir. Şoň üçin men haýyş edýän Türk hökümetinden, Türk döwletinden, Türk prezidentinden keminämizi ýygyna gaýtaryp getirin. Türkiýe getirin, Ýewropa çykaryn, ýöne şo zalymnyň, zulmynyň astynyň bir ýerinde çykarmagy borçly. Sizem bilim. Men ne şonu aýdyn diýdim. Hana Umyda hanymy, Umyda Bekçanowany bir ýyldan soň günde şol bennäne mekçekdiler, basşakdylar, ýerde öldürjekdiler, ay allykda, ay ýok etdik. Ýok, ne şu ýerde Türk hökümeti bir adaletli hereket edip şonu häzirlikçe azatlyga çykardy. Soňy näme bilen gutarjak, ol pelegi şonu görür. Ýöne häzirlikçe şu taýda pauza berdiler, sägenmeklik bilen meseleni hemme taraplaryň ölçäp göreýil diýilen netije geldi Türk hökümeti ýa Türk hökümetiniň adalaty. Keminämiz wagtda edilen adalet ýok. Ol oglany alaw ýoly bilen alyp gitdiler. Şu taýda bir zady biz boyun almaly. Onu men aýdyn ýurtdaşlar. Kemini tutsak edilenne, şoňa urtut şogun advokat tutulmalydy. Şu taýda, şu ýerde biziň ýaly gurucu meclisiň göýberen ýalňyşlygy keminämiziň dogan garnaşyna ynanyp, ay biz advokat özüme tutýar, özüme tölegedýär, şunça $3000 bermeli näme diýip bir näçe gün çekdiler. Bizem şo puly ýygyna uğratdyk. Ýöne şu advokaty adam saklanandan soňra bir hepde ýetirme advokat baryp şol Türkiýe hökümeti bilen ýüzleşmeliken. Ine şu taýda şol ýigit saklanyp otyr. Ine men şonuň advokaty näme üçin saklanyp maňa jogap ber. Şu taýdan biz indi prosessual işlere başlaýar. Kanun boýunça diýip aýdan bolsa onu keminäni onun meşgulüň içinde gümürtük ýagdaýda Türkmenistany uğratmagy Türkiýanyň kanunçylygy ýol berenat we ýene bir gezek berenat. Ine biz şu ýerde allandyk. Aňyrdaky dogan arnaşlar biz tuttuk näme etdik diýip aýtdylar. Ýöne şol adwokatyň ady, familiýasy, telefon soralaryny duran ýeri bize hiç ýyl maglumat berilmedi. Ýöne bir aýdyrynda $3000 töledik diýdi. Şo puly biz ýygnap uğratdyk şu Türkiýe. Enne başga da bir ýagdaý bar. Men gümürtük ýagdaý diýärim. Men ona maýdan ýurtdaşlar. Kemine elmedam görleşemiz aýdýardy. Men inne şu taýda bilegeli aýdaly maslahat berdim. Kemine sen gel hana Ýewropada, Şweçýada, Norwegiýada nirde sen mesken tutjak bolsak, sana syýasy gaçyp atylgany biz öpçüne delli. Taparagy da şoňa razy boldy, gel sen diýip. Kemin aýtdy ýok. Berde ejem bar, jigim bar, daýym bar, galy bersede ine men jurist, advokat dostum bar diýdi. Billen şunu. Onsoňam diýdi. Biz şu ýerde görüşmeli. Şu ýerden biz Türkmenistana gitmeliýdi. Men näde häzir siziň ýanyňyza baryp, o taýdan ýene-de soň goş ýygnap Türkmenistana gitjek bolsak diýdi. Bira wagt ýitirir, ikincidenem berdaq galan adamlaň ynamyny ýitirirdi. Ene mert ýigidin aýdan sözi şo. Ýurtdaşlar, men şu 2 ýyldan soň şu sözleri dilime getirýär. Sebäp ol ýigidin eden işleri, ol ýigidin göwnüne beslen arzulary gaty uludy, öz halkyny baglan bili. Ýöne hani şol advokat ýa jurist dosty. Olama
Gyra çekilipdir. Jigisi bilen jaňlaşanda aýtdy, "Ýok, ola neme diýdi, gaçyp giden ýaly" aýtdy da. Indi sen ýurist bolsaň, ýollaşy bolsaň, maslahat bermelekinde ýa jigisine, daýysyna men bilemek kime? O ejesi görgele agla goty, men onu hasaba almaýyn. Eje bol. Ýöne hiç bolmany bize jaň etmeli. Şular ýaly ýagdaý bar, kemine ýygnarly, siz gyssagly ýagdaýda bir kunyň içinde hökmen adwokat tutup, olam baryp ýerine görleşdirne özüni yglan etsin. Men şu adamy goragçysyn. Şol edilmälir bir hepden dowamyny. Edilmäli üçin onu Türkiýe hökümetimi şol saklanyp oturan ýeriniň administrasiýasymy öz karary bilen deportasiýa edip bilýän eken. Ine şu şahys kanunyň syrtyna güýlenip kemine deportasiýa edildi. Inese de menden gösgöni şol maglumat, habar näme diýip kabul etseňiz edin. Kim günäkär, näme üçin beýdildi? Bu wagt çözüler. Ýöne şu mahal bize wajyp da kemine biziň janysa. Onu o eýän pilal eline gömenler bar. Garasyn özüňiz gömelersiňiz. Kemine geler aramyzda. Ona men aýdaýyn. Bilip goýun. Hani umydany gömdüňiz da bir ýyllap geldi aramyzda. Keminämizem geler uzagyndan bolsa. Mende şoňa ulkan anam bar. Sebäp o başgaça bolmagy hakkı ýok. Bolaýsa da aňyrda akylyň kellesi bilen, tohum tiýji bilen, maşgulası bilen jogap bererler. Onu hani haýsa suwda berýän bolsaňyz, ene men şu öňüňizde aýdýan. Sebäp ol oglany bir kanun ýol bilen alyp gitdiňizmi? Siz hem kanuny bir kanun ýagdaýda jogap bermeli bolsaňyz. Size bir kanun ýol bilen adamlar ýok diýeniz, biz hem kanuny garaşyr, nokta edip nokat çözmerim. Sizin garşyňyz. Siz her tüýüňizde bir adam ýok etdiňiz Türkmenistan. Ya yalanmy? Şoň üçin gitjek ýeriniz ýokdur. Şu hemme akdelen adamlar var, isle Türkiýeden, isle Orsiýetden, Belarusdan, Ukrainadan tapawd ýok. Hemmejigini siz azad etmersiňiz. Erteki gün halk sizden hasabat sorajakdyr. Ine nokat şuýardy. Ine ikinji tema geçeli, yurttaşlar bağışlan geçen may aýyny 20-ne Balkan welaýatynyň merkezinde öňkady bilen atlaran Nevitda sil geldi. Şäher suw basdy. Bir topar kwartallarmy, owalarmy, nememi, Gumdagmy, Beýlekimi, şu töwerekde, aşakdaky jeber hemmejini suw alyp gidipdi. Ýöne yerden ses çykdy, hökümetten ses seda çykana. Hiç ýerde aýdylanmaýarlar. Ýogsam Nevitda ýa-da Balkan welaýaty, Türkmenistan hol 40-njy ýyllardan bäri Nevit, gaz, benzin, beýleki ýalňyş bilen üpçüne de oturan şuň bilen aýsak welaýat. Ol Aşgabatda Honkorga oturan gemirjiler bar. Olaryň şu Balkanyň hasabyna milliardlap ogurluk edip oturýarlar. Balkana kömek boldymy? Ýok. 2 gün soňra 23-nji maýda Kızgarbada sil geldi. Men öz dogduk tepeme. Men şol gelen sille aýdylşyna göre 2 sany çağı garp bolup sil alyp gidipdir bular. Wepat bolýar. Muňa da görülen çare ýok. Indi men Kızgarbada doglamsam, önüp urlamsam şäheriň ýagdaýyny bilýän. Şäher edil ortasyndan, dik ortasyndan çay geçýär. Dağdan elýän sil suwlar şu çaýdan akyp aňyrlygyna guma tarap gidýär. Şol çaýa gelýän sil, güýçli sil gelenini ol adam boýnuna ullakan daşlar tigirläp getirýär. Ondan şular ýar sil gelenden soňra hökmen şol çaýyň içi arasalynyp çuňlaşdyrylýar. Indiki geljek siller joşmazlygy üçin. Şol 70-nji ýyllaryň başynda edilmänligi üçin 75-nji ýylda Kızgarbada sil geldi. Şonda gelenine sil çaýyň ýemesi çuňlugy bolmansa, şo gelen sil garadan aşyp şähere gark etdi. Şo taýda ýykylan jaýlar, ölen adamlarmy,
o bilen fil bilen akıp giden mallar mı, koyun mu, sağır mı, geçim, eşek mi gitti hemmesi şotak bunun içine garp bolup. Yine şondan sonra çayı çuңurdup başladılar. Şotayda karar kabul edildi. Her 5 yıldan sonra çay çuңurdular. Şu tuvak yani. Qadılmalı içine akşol gelen daşlarını, çağılımı çıkar başlayarak gitmeli, çuңluk bolmalı çayın için. Ene men bilýänim şu soňky gezek çay 1989-njy ýylda arasalandy. Onu arasalanam şol döwür ýemen başlygy de şol guruluş edaran başlygy soň şäher hakimem boldy. Hawa Recep Gurbanov familiýasy. O şondan soňra men boldum da şäher hakim. Hawa şoň enesi owany wepat bolan ilkinji eskerin şol ağasy. Yankı Hoca Nefes Gurbanov'un ağasy. Şonda arasalarını inniki gedek şol 94-nji ýyl arasalanmaly diýdi. Men eýem 92-nji ýylyň maýyndan soň kızlar batda ýok. Demek şol 94-de de arasalanmandyr, 99-da da, 2004-de de, 2009-da da, 14-de de, 19-da da, şu neçel arasalanmandyr. Bilem her gelen fil gatlyk bolup çaýyň suduryny ýitirip bir tekirag edip goýupdyr. Innem ýa bir ul fil gelýär bol, ýa şäherem basýar filin suwy. Köprüliňem köpüsini ýykýar, ýakyşyrdyp goýýar, demir ýol köprüsine çeldi. Bizatdyr ol, men dogmakan duran köprüler beýle ýykylma ýagdaý ýok. Eger şonu wagtly bejergi berilen bolsa, ona timar berilen bolsa, düýbi gadylan bolsa, çay giňeldiren bolsa. Edilmänsen ene ol emek ýa-ni Krasnowod, Aşgabat aralygyndaki gara ýol bar. Onu goparyp alyp gidipdir fil durşuny gumyň içine. Şu taýda da 2 saat çağı diýede garp bolup ýogulan, ol näçe aňyrdy, hiç kim bilenok näçe maly gitdi milletin öý ýokyldy. Tep-teke hiç kim iştat aýdan agam bilen agam aýtjagan däl. Ine o taýda da hana bilen hökümet käkele waty ine arkadagy serdarym, asmanymyz duruy, nämämiz plany. Sizin de bir 7 pystyňyza nälet. Beýdem halkyň şuraya kyn gününi ýalyn sözläp bol. Ha bolýar diňe balkan näle? Marw vilayatynyň filally. Lewaba da geldi şol daşowdan garp bolup ber. Hani bu hökümetiň hereketi. O bolardaky köçeler hana gönne nasy çykyp durar. YouTube'da da var, ýene bir ýerde de var. Ana onsoň biz nädip ýaşamalyan soru bardy halkda. Olar şu heýwanlar, şu nadarlar hökümet bollugymy? Siz soragy özüňize berin. Näme üçin biz millet bolup öz kölegämizden teskinip berdi? Millet, men size ýüzlenýär. Ine göz gulban ýagdaýyňyzam şu. Mundan beter biz näme çydam etmeli? Garakan jenaýetden ählisin sanap oturjak bolsak, onda biz bir gargyş edip oturan adam ýaly boljak da. Ýok, biz çözgüt gözleýär. Şol çözgüdem halk bolup biz bilelikde tapmaly. O bir adam, 10 adam, 100 adam, 1000 adamyň işi däl. Durmuş hemmemize derkan. Watanım hemmemize gerek. Watany gorumaly ýerini biz o janymyzy aýamaly. Rahmetimiz barada görüňem ýok. Ýöne näme üçin o ustayda türkmen kömsüklik edýän. Olam bar, onam biz boyun almaly. Ine şeýlerek ýagdaý. Bärde ýene de bir aýdylmaly zat bar, bir ullukan tema. O ýöne men şutaýça anonsyny bereýin. O erte buyurun şuny faktlar bilen, hatlar bilen, suratlar bilen çykaran. Olam lewapdan ýazylan hatlar bar, maňa şol edilýän jenaýetler barada. Gaty uly jenaýetler gidip dur. Men şonu sayharlap, tertiplap goýdum. Ýöne şuň kun, şu tema arasyna şonu goşdum. Onu ýene de ýarym saat, ýene de 40 minut wagtyňyz aljak. Şoň üçin onu aýratyn, anons edip goýaýyn. Inniki gepleşim. Lewap vilayatyna, Çärjewde, oň töwereginde bolup geçen
cinayetler barada, hökümetin edip oturan cinayeti barada görümler edilecektir. Gelersiniz, dinlersiniz. Sizden haýyş, şol çykyşdan soňra özüňizde näme bar? Pikir, özüňizde näme bar aýdarzat, özüňiziň başyňyzda näme geçdi şu aýdylajak zatlar barada siz hem öz pikiriňizi şo taýda ýazarsyňyz diýip sizden teklife garaşýan ýurtdaşlar. Onu häzirlikçe, şuwullukça sag oturuň. Hemmäňiziň öýüňize saglyk.